Netinin düğü tutucu Steve Jobs milyarder bol. 56 yaşında aradan çıkıptır. Ol öz ölümünün öň ýanyna şeýle diýipdir. Hawa, men durmuşda uly sünlük gadan, ýöne men öz ömrümi işläp geçirdim. Men durmuşumda şadyan günler az boldy. Hastalykda yerimden galmagy yaramagan ýatan wagtym men bir zatda düşündim. Men şunça ýyllap gazanan awraýmyň, baýlymyň bagasy bir köpüge. Entek diýeri käňir süýji ýatamalar edinläge ýetişjek bolum. Diňe şol ýatamalar asyl başyň alanyna kalbyň ýylady. Yaşımız ululukça biz has gowy düşünýäs. 30 dolarlyk sagadam, bagasy $3000 bolan sagadam şol bir wagt görkezýär. 30 dolarlyk gapçyga da, $3000 gapçyga da şol bir mösördäki pul sugýar. Garyp satmada da, köşke aljaýda da öz elizleriňiz, ýakynlaryňyz bolmasa, siz barybir özüňizi ýeke duýarsyňyz. Siziň bagtyňyz bu dünýäň baýlygyna bagly. Siz şunu düşünýänsiňiz diýip umyd edýän. Hasyl Steve Jobs'un bu